Bir wagt Harun Reşid İmam Ebu Yusuf, Ebu Hanife'nin şagirdinin zamanında Müslümanların üstünden gözleyen Halife Harun Reşid hacca varyanmıştık, hac etmeye varyanmış. Mekke-i Mukarrem'a gaşin uğraptır. Yolla Behlul'u örttür. Behlul şu zamanla. Bir akıllı divanı var. Göründü divana emma hakıllan dolu. Kâde göründü ayak yalanaç, kâde kelle yalanaç. Samak sumuğu tükepleyen olmalı, kâde de hakıl kepleyen olmalı. Hiç kimin de yüzüne galanak, hiç kim onun kıyınına görenak. Onun padişah da çıksa hak nasihatı aydık göveriymiş. Yani değerli adam olunsa. Harun Reşid hacca varyanmış. Onun Behlul çıkıptır. Aham bana aydıptırlar. Uskut ya Behlul samak sumağa tutturma Emirul Müminin geliyer deyiptirler. Aham Behlul bolya deyiptir. Kiplemani duruptur. Ta Harun Reşid diyan üstünne ovadan kecebe yali, becerilşi yali ovadan diyan üstünne öy becerip Araplı hudeç diye içinde oturan adam bir kişi otacağın içinde oturan yali veliye Harun Reşid ovadan daşına kişi otacak kecebeçik boliyede şon ovadallap içinde oturanmış. Behlul aydıptır. أخبرنا أن النبي صلى الله عليه وسلم حج على جمل وتحته رحل رث فلم يكن طرد ولا ضرب ولا إليك Ey Harun Reşid deyiptir. Hadis-i şerifte bize haber geldi. Mübarek peygamberin ahlakından bize haber geldi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam hac edenine bir diyan minni şu diyan üstüne çürük könece kamis, könece palas vadi şon üstüne oturup hac edenler ha. Bir de hac edenine hayt men gelyen kaçın, evimden kaçın, anırrak, berrak deyip adamları hiç sat etmeyeni adamların arasını, ortasını durup gidenler ha. Biliyormuş onu deyiptir. Vela ileyke hayt anırrak durun, palani geliye didirenlerler ha deyiptir. Ne daşatmada, ne beylik uyuşmelekte, ne Arafat'ta, ne Mina'da, ne Kabe'nin tevrevünde. Şey adamların biri olup tavaf edenler ha deyiptir. Ohum yanaki vezir vekil padişahını utandırmayacak olup ay Behlul deyiptir, keplep duran deyiptir. Ohum ol Harun Reşid deyiptir, tanıydım Behlul'un ağındım deyiptir. Behlul aydı ver deyiptir. Kan gurrunları oluptur, onlara aytsam uzağa gidecek. Asıl bir hefte inşallah Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın hacca uğrayışını hizmetine de yetirecek şuna uğur mukaddeme davi. Behlul aydı ver deyiptir. Hub inneke kad melektel arda turra ve dâne lekel bilâdu fekâne mâdâ eleyse gaden masiruk turabun ve yahsud turabe hâzâ thumme hâzâ. Aydı versem deyiptir. O doğru deyiptir. Mena bir değerli adam, seninle bir padişah, malın mülkünken, ikimiz de işte yerin eteğine girecektir. Ama şu görüntü duran adamlar bir gedek bukum uyucaktır, bir gedek bukum uyucaktır, bir gedek bukum uyucaktır, bir gedek bukum uyucaktır. Barcak yerimizde bellidir. Ey Emirül Müminin deyiptir. Ama yine aydı ver diye bir nasihatlar aydiyar. Ohum Harun Reşid aydiptir. Fe inna kad emerna bi qadai deynik. Kale la tefal. Urdudil hakka ila ahlihi. Vakzi deyne nefsek. Ohum Harun Reşid aydiptir. Behlul deyiptir. Bergin ma deyip eşittim. Bergin ödüm bereyin deyiptir. Onun tükanından zatçaz alıp erti veren, bir gün veren bir çörük ya bir zatçık yer içelik alyanmıştı. Yo beytip görme deyiptir Behlul'la. Harun Reşid halifaga. Halkın hakkını yerine getirdi bir öz bergin kanır şon sow öz boynuna azad et Hudaýyň ýanyna deyipdir. Men bergim gaýga etme özüm uğrun tafaryn deyipdir. Inhe hak Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın kıysaca dünya tarihine sebit kan yeri İslam yayrap onunla da
140 000 sahaban arasında haca uğramagy mübarek 62-nji ýaşyň ahyrky wagtlarynda. Mübarek 62-nji ýaşynda 10-njy hijri qamary, yani Medine-i Munawwaraga barandan 10 ýyl soňra. Qurban aýa 5-6 gün galanna. Yani Şawwal ay, baş ay, Zilqa'da ayın 25-nda bolýar. Baş ayın 25-nde Medine-i Munawwaradan uğramakçy bolýar inşallah. Ta hacı gurrun kamil bolýança mufassal kamil hyzmatyňyza şu senetli kitaplarda, tarihlarda ve senetli sünneller ve hadislarda gelişine göre inşallah arasında gerek bolsa fiqh Hanafi'nin de hükmünü hyzmatyňyza yetirip ahyrına yetirer inşallah bir neçe heftäň içinde. Yani hacın gurruna girmekak bir İslam'da Hanafi mezhepte bir ulukon bir kanun-ı kulli var. Bir ulukon ilm var. Cemaat 15 yaştan yukarı her kim bilse gerek daşını, bilmeli daşını. Zenane erki adam şu bir kanun-ı kulli İslam'da ehl-i sünnet Hanafi mezhepte kulli bir kanun yine bir gaytar aydiyen. Şimahal hak Resulullah'ın hacından önçek howluk mani, howsile bilen, dikkat nazar bilen sonra zapt edilipdi, sonra yazıp yaddaş etip koysanız da ulukon bir ilim kanundur. Ene şu vurun. Hanafi mezhepte Ebu Hanife'nin mezhebinde ki bilin mezhebimiz bolsun şimahalla 900 yıl beri bir adam Hanafi mezhebi tanıyacak bolsa Hidaye deyip bir kitappa şonu gözleýäli. Kafir Müslüman ve Müslümanlığın da tamam firqaları Ebu Hanife'nin mezhebini bilecek bolsa hays kitabı gözleýäli? Hidaye. Hidaye kitapta İran'na, Hindistan'na, Pakistan'na, Bukhara, Türkistan tarafta, Irak'ta ve Asya ve bilkeşi toğuluk yerin yüzünü her yerde Hanafi mezhep bolsa hükmen okulyan kitap. 4 cildin içinde onu hawsala bilen kulağa saýlyň. Wagtyňyz güýmenmeden çüýüm aýdylýan gurrunly däldir, din gurrunly derman gurrunlar. Hidaye Bukharaň teoriýasyny düzülen kitaplardan odaly eşitensiňiz 13 ýylyň içinde 13 ýylyny arada tutup ýazyp durşan düzen adam. 13 ýylyny arada tutup agdyny açmany fakat ayt güllerde agdyny açyp başga wagt agdy bekli bolup ýazypdyr. Şu kitabym mübarek kitap bolsun diýip. Asl Hanafi mezhep Ebu Hanife'nin delillerini aydyp gitýän bir mübarek kitap. El-Hidaye fil fiqh el-Hanafi. Yine aýdýan dünýä boýunça fiqh Hanafi'ni tanıyjak adam şonu gözleýär. Şonna kitab-ı hacda bir gurrun aýdýar. El-ibadet enwa' maliyetun mahza kez-zekat ve-niyaba tejri fi halatay el-ihtiyari ve-zarura لحصول المقصود بفعل النائب. إن قانون شبير. إيش تيسل عبادت با. بر عبادت مال بلوليا. نعم يالي زكاة يالي. Malın qızılın zakati yer yurdun üşri malla. Fakat şu miktar mal fakir adamı geçmeli. Mallı niyabet doğrudur. Yani hamana zenanasının qızılı va altını va zakatını vermeli. Adam sana itiye sen men taraftan ber diye. Bolya özüm zakatını veren gaygıtme diye bolya da işgali yoktu. Adamsı diye dostu da diye hemkari, şerigi de bir Müslüman adam. Men bir 100.000 tümen zakat vermeli çıkarmalı. Sen hadir çekber sonram gurrunu ders diye. O da bolya ha özüm berer niye? Men öz ovamda ya bir yerde bir fakir adam ya bir mustahak ba zakatı çıkarsa on boynundan savulya günahı da yoktu. Yani mali olan ibadatta niyabet doğru.
Vekil olmak doğru. Sen men tarapdan çıkarağa şo miqdar pullysen işkali ýokda. Hala zarurat ýagdy, hala meriz, hala sağ, hala qıssanıpdy, hala qıssanmandy. Hiç fark etmiyor. Ene bilah bir kanun boldy. 3 tane de. İslam'ın rüknü neç tane? 5 tane. Deslaka kelime-i şehadet. İkinci namaz okuymak. Üçüncü Ramazan ay arada tutmak. Dördüncü malından zekat vermek. Şu malından zekat vermek bes sen men taraftan çıkar diýse bolýardy. Ýöne diri adamın zekatyny çıkarjak bolsaň ejazat gerekdi. Habarwa bolmaly. Sen men zekatymy berdiýmel habarly bolmaly birbiriniň. Dogonnyň malynyň zekatyny çıkarýa ýa şeriginiň malynyň zekatyny çıkarýa habarwa bolmaly. Emma ayrılan adamın zekatını verecek bolsa, hamana dädesi zekat bermän dünýeden geçipdir. Şonu boyundan sowjak bolup, onu ejazat gerek däl. Şu mahal bir adam birini bergisi var bolsa, bergili adam da dünýeden geçti. O bir adam näme diýe? Her kim şunu algysy var bolsa gelsin diye, al men berýän diye. Şu dogrymy dogry dälmi? Dogry işkali ýok. Näme diýip, şon mali zatda on yerine o berse işkali ýokda. Ýöne diri bolsa ejazaty habarwa bolmaly. Ayrılan bolsa ejazat şertler. İnşallah düşünükli bolandyr. 3 tüýsli ibadat, bir mal, ola geçdi görürüm. İkinci bedeni halis. Ramazan ay arada ve 5 wagt namaz ýaly. 5 wagt farz namaz ve Ramazan ayın aradasy. Mundan niyabet aslen yürüymeyer. Sen men yerime namaz oky, men ölümde men yerime oky, men diri wagt men yerime oky, men meriz sen men yerime oky, men sağ sen men yerime oky, hiç yürüymeýär. Her kim tek özi. Ramazan ay arada da şeýle. Her kim öz boyunna özi. Farz aradan görürüňi. Farz namazyň görürüňi. Ýöne bir zatba ol ahyrky wagtlar bolýa ýa okyp başarmaýa we dünýeden geçýä, oham şoň tarapyndan fidye berilýär her namazyna 2 kilo buğday ýa her gün aradasyna o bolýa, o juda mesele. Ýöne sen ýeriňe men namaz okaryn, sen ýeriňe dädem pakir näçe ýyl namaz okuymady, men şeriň ýerine bilim guşap okaryn nise o bolmaýar. Ya näçe ýyl arada tutmady, men şoň kazasyny men tutjak diýmek bolmaýar. Zekatda bolýar, emma namaz bilen arada da bolmaýar. Şon olar bedeni ibadat her kim baýat özi anjam bermeli. Her kim özi ýerine ýetirmeli. Indi üçüncü ahyrky ibadat näme? Hem beden hem mal, o da hacın görürüm. Zekatda sen ýeriňe başga bir pul çıkarsa bolýar. Namazda arada hiç onvan bolmaýar. Emma hacda sen ýeriňden biri iste bolarmy? Eger kudraty bar bolsa, jany sag bolsa, birini iýerse farz hajyndan bolmaýar. Ýok, maly bar. Ýöne öz gowresiniň ýarawy ýok. Hiç wagt gidip biljek däl. Hamana bir adam peýgamberimden sorapdyr, dädem diýipdir, atyň üstüne durup bilen ak diýipdir. Garra adam diýipdir, ine şu ýagdaý. Özi bir iş gidip boljak däl bolsa, bu adam birini öz tarafından iýerip bilýär. Bes malla niyabet bolýar. Ramazan ay arada we 5 wagt namazda sen ýeriňe bir bolmaýar. Emma hajda yaraw ba bolsa, başga bir men tarafından gitsin we hac parzyn bitirsin nise bolmaýar. Yarawy ýok bolsa, bir hal bolsa öz tarafından birini iýerse bolýar. عند العجز الدائم إلى وقت الموت. Bir adamy öz tarafından iýerse haja. Oham soňram hal kuwatly bolsa, ol iýerelligi sogaby bolýar, ýene özi gitmeli. O meselen bilip goýmaly. Gaýtaýdyn. Haja öz tarafından adam iýerýär, ay men gidip bilmesem gerek, halim ýok diýip. Bir de soňram kuwatlansa, bir özi gitmeli. Ay men olal iýerdim diýip boljak däl. Ene bir 5 wagt namaz, Ramazan ay arada malyňdan zekat we
güýjüň gelse hac etmegiň gürrüňi boldy. Çon şu mesele agzally men hükmen iyidini agzama bolýan. Ýoksa şu mahal indi fursat men Rasulullah öz elhamdülillah 62-nji ýaşynda jany sag bolansyň özü haja gitjekdi. Öz tarafından adamy bermändir diýip men şu gürrüňe girsem boljak. Ýöne bir zat men şeýle aýtmaly bolýan. Nefil namaz näme? Nefil arada näme? Hamana sen işte şimdi mübarek jelesi tamam bolanda 2 rekat namaz okuyjak, dädeňdi diýri şoňa hediýe berjek. Ya erti nefil arada tutjak, ejeň dädeň ya dostuňa hediýe berjek, ya diýri ya ölü. Ya Kur'an okuyjak, hediýe berjek, ya ölü ya diýri. Ya bir gow sogaby işediýän birini begendirýän, Hudaý ýaşyň sogabyny men palanyňa berýän, ya ölü ya diýri. Nefil bolsa ene men okuyup beren ýanky kitappa Hidaye diýen kitap, Fiqh Hanefiň asl kitaplaryndan şolay diýär. Ve fil Hidaye el-asl أن الإنسان له أن يجعل ثواب عمله لغيره صلاة أو صوما أو صدقة أو غيرها عند أهل السنة والجماعة. كتاب الحج فقه حنفي ديان كتاب تاعي ديار نفل أراضى والصا nefil namaz bolsa, ya Kur'an okuymak, ya tamam her bir sogaby iş bolsun. Şo sogaby iş edakana Hudaýa men şin sogabyn palanyny hediýe edýänni çe tarap diýriçe ölü. İşgali de ýok, şoňa sogap da barýardy. An Anas radıyallahu anh enne raculen se'ele Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekale ya Resulallah إننا نتصدق عن موتانا ونحج عنهم وندعو لهم فهل يصل ذلك إليهم؟ كذا في عمدة القاري شرح صحيح البخاري للعلامة بدر الدين العيني. حضرت أنس أي ديار رسول الله عليه السلام دن بر آدم صاردي يا رسول الله إننا نتصدق عن موتانا biz ölüýümüzün tarafından sadaka berýär. Ve nahujju anhum nefil hac etýär aýrylan adamlarymyzyň tarafından. Ve ned'u lehum dua edýär. Hudaýa şolar magfiratyna sal, Hudaýa rahmatyna sal, Hudaýa dereceler bölent bolsun, Hudaýa kabirler nurlu bolsun diýip dua edýär. Şu dualarymyz barýarmyş ölüleri diýip Rasulullah'dan sorapdyr. Hak Rasulullah jogap beripdir. Naam. İnnehu la yasilu ileyhim. ويفرحون به كما يفرح أحدكم بالطبق إذا أهدي إليه كذا في العمدة شرح صحيح البخاري. هو ديبتر حق رسول الله عليه السلام. Her qowiş bolsun etseňiz, şu aýyrlan adama barýa, oşoda begenýe, şu mahal siziň biriňizde bir tabak gaza ya bir tabak bir da sowgat berilende näjere hoş bolýan. Şu jirek hediýe edilip şolary eltilýär, oşolary hoş bolýar begenýärler diýipdir. Resulullah aleyhisselam şeyle cevap verdi. Yani men aýdýanym farz 5 wagt namaz, farz Ramazan ay aradan gürrüňe başga, emma nefil okap, ya nefil sadaka verip, ya nefil arada tutup, ya bir Kur'an okuyup, palanyň ruhuny bahşetdim, ya palanyňa hediýe berdim diýmek, ehli sünnetde bir hükmerlik ýürüýän ýagdaý Fiqh Hanefi'den ýanky kitabyny okuyup berdik. Ay ölüň tamam, ölüň bir zat diýse, indi dige oň menen bäsleşmeň. Ölüň tamam boljak bolsa janaza namaz okulmaýarmy? Dünýä boýunça her kim Allah Rasulullah diýen bolsa janaza namaz okulýar. Ölüň tamam bir tofor bir kafirliň bir agydasy barda, ay ölüň tamam dünýä fakat şu dünýä diýip, yo janaza namaz okuldy ahim. Ýene bäsleşik bolsa geçen deftekin aýdan maňa bir wennazatiň tefsirini aýtdy berdiň oturaram.